O Paulinho gowum dostum geldim Mıhtaydın sana. O Casemiro gowum gücüjüm ýagşym ýagdaýlaň. Dost Ranolyanmy? Ay siktir sen ayal kaçlaw. Paulinho dinläm Barcelona eşek gola näle bolkana? Bir sen kimdiň aştaýdy? Busquets, egil. Ramsey kaçın. O gowum gücük. Gowum makaron. O gowum pizdükler. Gowum ýagdaýlaň. Agam suwundan içip garaýna. Entäk ýaşyň ýetenokçyym. Ahlet worda konuyla kaçın no. Gowum çaýşyk. O gowum gülüber näle am. O Iniesta Bratuho näle gowum ýagdaýlaň. Uwajayu Bratka. Ay ece sor senem mamay berdi. O Kron kelle gowum ýagdaýlaň. Bratişke bugün biz 3-0 ýeňär. Ay siktir sana niden elin ay. Ştaýnyň worda konu çağıryldy. Uraýmasyn bizim burdan. Gelýän o gowun näme? Salom. Gowum am. Bratişke gowum ýagdaýlaň. Südýä izmeç arkamdan çek bolýan. Kimdim gow görnýär arkamdan. Südýä smok. Öňümeç. Am düşünäý ýagdaýymy. Bir hepden we işler iýem wapça yssynym ýok. Öýden pul bereni Western işýan okdy. Näjim, kartyň ýokmy? Menne wa ýöne apşagydy. Ay pulat bolmasa näme haýry bar? Al Krom kelle. Bäh, süýjeken aýdym. Garry kakaň nirelay? Strof ölmen, vapros. Özüm materiallarla seni. Yoktu Harvatlan portuduğuna. Ronaldo gappaşlı. Bolya bratok. Men ýal kim arkalyk kanyl gap bilýär. Men ul gap bilýän o seredin. Yo. Oglanlar. Köşeşiň bäri repre gerekkä. Düşündiňizmi? Mena ýatdym. Messi, salla erkek bolsaň. Gurlaýan ammay. Ay seretda südde aragy içip oturýarlar o. Kelle bilir ýa-ma? Betinden. Enniki kuruk maňa da goýun gelýän häzir. Bilä känçmeller o. Ay turda alqaşybanny. Krom kelle ogluň görnün oklu. Otlap börendirler işte öreklerdi. Kim onu top tepmänem maşaryň oy. Ay bilýän ha dost. Zidane kakymyň saýasynda da. Ayam bu işden ay iş bolan o bir gowjy iştap. Berada gaýrat et. Akşam men öýme gel bolýan bir gowjy iş bar. Dost, akşam bileý dälle. Haýbamyjlar bile. Onuň jygyrlygynda taş gözürüň no. Stary weşi pakupayım. Pakupayım stary weşi. Ay ho, ünni oturmam bolan okmay. Zayket etdim vay var. Ronaldo onet. Ronaldo munet. Ejen öýdäl düşündiňmi? Agam Ferit Benzema kaçıp barýanym. Gideceğim bir daha gelmeyeceğim, tamam mı? Mesana Suarez haram öl bolýarmy? Bu näme etdiň wallah? Ağam, düşünäý ýagdaýmy? Ine o Strovka baranda mun urup goýberdirler. Ona men urumda bolýa, o urumda bolanokmy? Hani bärde adalet? Vapşelay. Telefonda pul barmy? Oba. Onu 5 minut geçiraydı. Bolýan. Saňa da degişdi. Onuň aýlyk alymda geçirerim bolýarmy? Seredam bärde meni köpleýäler, urýarlar, oýnap bilemok. Garaş brat, barýan häzir. 2, bu da 3. Gowy ýeňillik gerek, ha? Sen näme diýen südýä? Ay men näme diýen, bratişka? Men söz warana geçirýän. Hawa menim öz gezegimde oyun gat gyzykly boldy, 3-0 ýertilik, halta bolduk. Eger göwüniňize ýaran bolsa, like basın, podpisat edin, dowam hökman bolar. Garaşyň. If you're watching me, girl, I feel I'm going down. Touch you for a minute, take me, get me close.